Daşowdyň paýta meýdanlaryna mektep okuwçylary ýygyma mejburi çekilýär. Daşowdy welaýatynyň käbir etraplaryna çağılar güýçlü depginde mejburi paýta ýygymyna çekilýär. Şu gün Daşowdyň Niýazow, Filanly, Görogly we Boldumsat etraplarynyň oba we şäher mektepleriniň 7-nji klassdan başlap ähli okuwçylary günortan sagat 12-çenli okudylyp, soňra paýta ýygymyna kowulýar diýip Azatlygyň welaýatdaky habarçysy 10 sentýabrda maglumat berdi. Ol etraplarda okuwçylary hatda günortanlyk edinmäge de ruhsat berilmänligini, bellenen wagtda destini egin eşiklerine çalşyrmaga wagt berilip, olaryň gyssagly ýygyma çekilendigini ýytdy. Çağılaryň mejburi paýta ýygymyna çekilmegi soňky ýyllarda bu derejede köpçülikleýin häsiýetde göze iýilmäni diýip, habarçy türkmen häkimetleriniň mejburi zähmetde baryp ýeten täze derejesine ünsü çekdi. Ol bu ýagdaýy 16-njy sentýabrda geçiriljek ak kerwen dawaralaryna taýýarlyk işleriniň talaplary bilen hemde büdjet işgärleriniň ýurtda geçirilýän awtoralla çekilmegi bilen düşündirdi. 16-njy sentýabrda geçiriljek ak kerwen dawaralaryna paýtadan doldurulan ýük maşinlarynyň kerwen ýasap, bir günde ýygylan paýta diýip görkezmek üçin mejburi taýýarlyk görülýär diýip habarçy ýerli synçylara salgylandy. Müňlerçe büdjet işgäri amul hazar ýaryşynyň geçirilýän ýerlerine äkidildi. Ýygymçy el güýji azaldy diýip habarçy mejburi zähmetiň resmi guramaçylaryna atsy salgylandy. Ol agdalýan el güýjiniň beýleki bir sebäbine de degip geçdi. Şäherleriň we owalaryň köp sanly ýaşaýjylary köpçülikleýin iş gözlegine daşary döwletlere gitdiler. Ýygymy adam ýetene ok diýip habarçy aýtdy. Okuwçylar taýýar ýygymçy diýip ol sözüne goşdy. Habarçy owa gojulyk boýunça ýerli hünärmeniň sözlerine salgylanyp bu ýyl paýtanyň bereketiniň ýokdugyny belledi. Demirgazyk regionuň etraplaryny we owa ýerlerini mejburi paýta ýygymyna çekilýän okuwçylar adaty köpçülikleýin transport serişdelerine däldi, owa gojulyk tehnikalaryna daşalýar. Bu çağılaryň ömrüne hup awandyrýar. Ýöne olary ýürüýte awtobuslarda däldi, traktorlaryň teleşkalaryna ýygyma daşaýarlar diýip habarçy bu ýagdaýyň ünsü çekýänini ýytdy. Onun sözlerine göre mektep okuwçylary hatda çala açylan paýta meýdanlaryna da sürülýär. Halkara hukuk guramalary Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejburi zähmete ýol berilýändigini ýylyň-ýyly gaýtalap gelýär. Türkmen resmiýetleri muny ret edýär. Ýöne häkimetler paýtany Sowet döwründe de özbaşlyk Türkmenistanyna da raýat durmuşynyň aýrylmaz bölegine öwürdiler. Hatda munyň wagtyny mekteplerde okudylýan okuw kitaplaryna da içgin girizdiler. Paýta çeýdinekdik mektep ýanyna göge rüpçük çykdy bahar aýyna diýen fetirleri we beýleki goşgulary ene dili kitaplaryna girizip, olaryň mazmunyny okuwdan soň paýta meýdanlaryna ene atasyna paýta ýygmaga kömek edýän kiçi ýaşly okuwçylar baradaky hekaýalary girizdiler. Synçylar ýurtda adam hukuklarynyň basgylanmagyna şol sany mejburi zähmetiň ulanylmagyna garşy hereket edýän mehanizmlaryň öz funksiýasyny doly ýerine ýetirmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliniň, ýagny adalatçynyň 2017-nji ýylyň jemleri boýunça ýaýradan hasabatyny paýta meýdanlaryna mejburi zähmet barada gurrun gozulmaýar. Bu ýyl Türkmenistanyň paýtaçy kärenetçiler döwlete 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny tawsyrmak bilen borçlandyryldy.